Türkmenistanyň prezidenti 18 martda Köpetdağyň eteginde harby we hukuk goraýjy edaralary degişli kömekçi hojalyklarda alınıp barlayan işler bilen tanışdy. Bu tanışlyk adatlygyň goşunnaky aşlyk we korrupsiýa barada 10 martda çap eden habarynyň bir hepde soňundan geçirildi. Emma TDH-nyň habaryna harby bölümlerde emele gelen agyr ýagdaý barada hiç bir söz aýdylmaýar. Adatlygyň habarçylary goşunda dowam edýän aşlyk, korrupsiýa we zorlukly wakalar barada ilgiderli habar berýärler. Türkmen häkimiýetleri söz çykan maglumatlary açyk reaksiýada düşündiriş bermän, adatça ýagdaýy ýumurlamak üçin prezidentiň ol ýa-da beýleki harby bölmeden sapary, ol ýerde gurulan döwrewap aşgany we eskerleriň ýyly çörek iýmek mümkinçilikleri barada habar berýär. Harbylaryň Köpetdağyň etegindäki kömekçi hojalyklaryna edilen sapar barada taýýarlanan telereportajda hem adatlygyň esker aşlygy barada çap eden soňky maglumatlaryny gaýtaklaýyn ýalana çykarmak synançygy duýulýar. Adatlygyň habarçylarynyň goşunnaky ýagdaý barada beren soňky maglumaty mundan öň şertleri beýleki bölümlere garanyny ganimat hasaplanan harby bölümlerdäki ýagdaýyň hem agyrdygyny tasdikleýär. Mysal üçin Aktepe'de yerleşen falanca bir we Büzmeýinde yerleşen falanca iki atly gizlin harby bölümlerde de eskerler sözüň dolmansyny aşlyk çekýär diýip ýagdaýy gowulýan çeşme adatlygyň habarçysyna aýtdy. Bu harby bölümleriň ikisi de ahal tebitinde prezident köşkünden we Goranmak ministrliginiň binasyndan uzak bolmadyk aralykda yerleşýär. Anamdar çeşmenin tasdiklamagyna görä eskerleriň iýmiti diňe şugullanýar. Käşir we ýarym atylan çorbadan barat. Başga naharlar seýrek bolýar. Şeýle de eskerlere sabun we diş ýuwmak üçin pasta berilmeýär. Olaryň içki şykleri köne diýip adatlygyň habarçylary goşunyny ogullary gulluk edýän enatalara salgylanyp habar berýär. Adatlyk bilen anonimlik şertinde uğurlaşan 55 ýaşly synçy esker aşlygynyň öňräkden bäri açyk sırdygyny, ýöne pandemiýadan ozal goşuny, esker ogullary we öz gözipesini bir kanun gazanç üçin ulanmaga barhakän ýykyn edýän serkerdeleri gönüm ansyny esasan enatalaryň eklendigini aýtdy. Bu aýdylýany adatlygyň öňki ýyllarda esker aşlygy barada çap eden habarlary hem tasdik edýär. Türkmenistanyň Goranmak ministrligi bu maglumatlary hiç wagt inkar etmedi. Ýurtda ýokdy aýdylýan COVID-19 çäklendirmeleriniň güýçlenmegi ýyl boýy esker ogullary ady gönümlerini, olaryň serkerdelerine sowgat taşıyan enatalaryň ýoluny ýapdy we goşunnaky aşlyk soňky aýlarda öňki ýyllarda görülmedik derejesine baryp ýetdi diýip Aşgabatly synçy sözüniň üstüni ýetirdi. Berdimuhammedow geçen ýylyň iýun aýyna öňki prezident Sapar Muratniýazowyň türkmen goşunyna synak eden tejribelerine dolanyp harby gullukçylary we ýaşlary gök bakçy önümlerini öňdürmekde peýdalanmak planyny eglan edenne hem esker aşlygy dowam edýärdi. Onun harbylary gök önüm ýetişdirmekde, müreppe gaýnatmakda ulanmak plany geçen ýylyň ýanwaryndan güýçlenen ýeralma bolçulugyny döretmek talaplary bilen utgaşdy. Şu aralykda howanyň ilkim aýlap soň aşy soğumak netijesinde ekilen kartoşka tohumlary zaýalandy. Ýergullan meýweli baglaryň berjek hasylyny uludýan ýetdi. Emma prezidentiň saparyny harbylaryň kömekçi hojalyklaryna ekilen ekinlere şol sanyny meýweli baglary aşy soğuk howanyň nähili täsir ýetirenligi aýdylmaýar.